Aşgabatyň polisiýasy seýil baglara, barýanlara gödökçülügini güýçlendirdi. Bile oturan ýigitleri we gyzlary parklarda tutsak etmek wakalary ýygy-ýygydan ýüze çykdy. Mundan başga da polisiýanyň gözüne aýallaryň we gyzlaryň daş keşpi hat köp düşüp başlady. Bu barada Azatlyň habarçylary 20 sentýabrda Aşgabatdan habar berdiler. Soňky günlerde Aşgabatyň seýil baglarynda ellerinde rahatçyly aýlanýan polisiýa işgärlerini köp görmek bolýar. Polisiýanyň işgärleri seýilgäklerde ýörep, skameykalarda oturan adamlary ýetinleýär. Ahlak polisiýasy esasanam ylham seýilgäkinde köp duş gelýär. Polisiýanyň üns merkezine ilkinji nowatda ýaş jüwitler düşýär. Polisiýa ýigitleriň we gyzlaryň bile oturmagyna şüphe bilen garaýar we hökman olaryň ýanyna baryp bile oturmagy gadagan edýär. Bu barada habar berýän habarçylaryň sözlerine görä ilki ýigidi gapdala çagyryp sorag berip başlaýarlar. Polisiýa şol ýigidiň kim bilen oturanlygyny soraýar. Ýigit ýandaky gyzyň aýal doganydygyny aýtsa, polisiýa işgäri olaryň pasportlaryny hem dogul şahatnamalaryny talap edýär. Ýaşlar özleriniň kursdaşdygyny aýtsalar, olaryň ýagdaýy hasam çylsyramlaşýar. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä garandaşlygyny subut edip bilmedik jüwit saklanýar we sorag edişlik üçin polisiýa bölümine kidilýär. Polisiýa bölüminde olaryň şahsiýeti anyklanýar we okuwçylaryň enatalaryna habar bermek üçin bilim edaratyna jaň edilýär. Universitetleriň administrasiýasy bu ýagdaýdan habarly edilýär. Studentler we olaryň garandaşlary mundan soň ýaşlaryň okuwdan kowulmazlygy üçin täsirli tanışlarynyň kömeginden ýa-da pul tölegünden peýdalanmaly bolýarlar. Polisiýanyň näme üçin oglan gyzlaryň bile oturmagyna garşy bolýanlygyny anyklap bolmady. Polisiýa munyň sebäbini düşündirmeýär. Paýtagtyň polisiýasyndan resmi görnüşde maglumat alyp bolmaýar. Habarçylar bu aralykda parklarda oturan birnäçe ýigitleriň ýa-da olardan aýra gürleşip oturan gyzlaryň ýanyna polisiýanyň barmaýanlygyny belleýärler. Bir hepde öň Aşgabatda polisiýa gyzga balak şorty giyen erkekleri we aýallary taklap başlady. Şortly adamlara esasan banklara girmäge ruhsat berilmedi. Olar polisiýa tarapyndan saklanyp doýduruş aldy. Kanun gowy jedaralaryň işgärleri bu hereketleriň sebäbini düşündirmedi. Türkmen häkimetläriniň ilata gödökçüligi adatça döwlet bayramçylyklarynyň we uly çäreleriň öňü tirasynda işçiňleşýär. Ýurt ýatrky wagtda döwlet garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyny bellemäge taýarlanýar. Aşgabatda ahlak polisiýasynyň işçiňliginiň güýçlenmegine degişli şoňa meňderş ýagdaý etatanam 2017-nji ýylda Aşgabat 2017 atly sport oýunlary ýaraşynyň öňü tirasynda ýüze çykypdy. Şonda ýaşlar we gyzlar Aşgabatyň köçelerinde köpçüliklen saklanypdy. Dokument barlygynda olaryň garandaşlygynyň ýokdugy anyklanan ýagdaýynda olar polisiýa bölümine kidilipdi. Türkmenistanda dürli ýyllarda ýokary bilim edaralarynyň okuwçylary üçin birnäçe çäklendirmeler we talaplar girdilipdi. Hususan da student gyzlara transport hökmünde hususy awtologa münmek gadagan edilipdi we bu talap olary biawryçylykdan saklamak üçin edilýänligi aýdylipdi. Şeýle-de olardan diňe uçarlyk atnamak talap edilipdi. Şeýle hem Türkmenistandaky universitetleriň studentlerine hususy awtologyny sürmek we dinç günlerinde ruhsatsyz umumy ýaşaýyş jaýynyň daşyna çykmak gadagan edilipdi. Orta mekteplerde de ahlak terbiýetine bagyşlanan ýygnaklar ýygyderli geçirilýär. Onda aýal gyzlaryň özüni alyp barışynyň kadalaryna we aýal gyzlaryň daşky görnüşine degişli maslahatlar geçirilýär.